Hemmäze salam dostlar, kanalyma hoş geldiniz. Käbir filmler var, olar diňe zombi görkezmeýär. Olar dünýäniň näçe çal çöküp bilýänini görkezýärler. Bir virus, bir pursat hemmäge gutarýar. Bu videoda sizi 4 sany iň agar zombi filmler bilen tanıştyrýar. Bir gün oýan görseň, dünýä dolu boş. Adam yok, ses yok, diňe bir sen we bir sır. I Am Legend zombi filminden has köpzat. Sebäbi bu film diňe zombiler hakynda däl. Bu film ýeke almaklyk gorkusy hakynda. Will Smith ýene-de öz roluny ustatlyk bilen ýerine ýetirende dünýädäki diýeri alan iň soňky adam ýaly ýaşaýar. Gündüzlerine şäher onunky, gizelerine bolsa dünýä başgaça. Bu ýerde zombiler var. Emma onuň iň ul düşman zombiler däl, ýalňyzlyk, umytsuzlyk, ertir näme bolaryn ýen pikir bilen. IMDb rating 7.2 bolan bu I Am Legend film üçin çykarlan çykdyjy budjet takminan $150 milyon dollardyr. Bu film seni gorkuzmaýar. Ol seni sessizlige gulak astyrýar. Her kadrda bir soraw var. Anyk soraw, dünýäniň soňunda adamzat näme bolup galar? Muny bilmek üçin filmi dol görmeli. I Am Legend filmini hökman öz watchlistine goş. Train to Busan bu diňe zombi filmide. Bu film adamlyk filmi. Gözüňe etir, seniň öňünde 400 kilometrlik ýol. Ot düňüň daşy zombilerden doly. Ot düňüň içi bolsa gaçyp bilmeýän adamlar bilen doly. Hemmesi Seuldan Busan'a varyan otlu bilen başlaýar. Başda hiç kim zat bile gyzyklanmaýar. Emma bir sekunddan soň hemme tersine urilýar. Zombiler durman hüjüm etýärler. Tizlik hayallatmak ýok, gaçyp atarga da ýok. IMDb rating 7.16 bolan bu filmiň takminan budjeti $8-9 milyon dollardyr. İngen yer näme bilýänmi? Pes budjet bilen çekilen bu film köp Hollywood filmlerinden hem has güýçlidir. Film görüňde soňky minutlaryna çenli kelläňden bir soraw gitmeýär. Adamzady zombi däl, adamzady öz egosy öldürýärmi? Joan bilmek üçin film soňuna çenli gör. Train to Busan hökman öz watchlistine goş. Train to Busan görän bolsaň, kelläňde şu soraw galanylmagy mümkin. Soňunda näme boldy? Ana, Peninsula, Hutchondan soňky dünýä. Bu gezekde otly ýok. Bu gezek tutuş ýurt zombiden doly. Karaya dol taşlanan kanun ýok, düzgün ýok. Diňe diýir galmak bar. Peninsula adaty zombi filmi däl. Bu ýerde zombilerden öter adamlar has hopul. Adamlar hereketde, gaçyş sahnalary adrenalin düşürmeýär. Bu film hayran alyp seredilýän, demiň tutup seredilýän film. IMDb ratingi 5.10 bolan bu Peninsula filmine çykarlan çykdyjy takminan $16 milyon dollardyr. Peninsula'nı gören adamdan käbiri Train to Busan'ın has agyr, has güýçlülýärler, käbir has tapawutdurlýärler. Sen hem görüp bolansoň kommentarýalarda öz pikirini belläp bilersiň. Emma esas soraw şul, zombiler bolan dünýäde adam galyp bilermi? Joan bilmek üçin Peninsula'nyň özüni görmeli. Sen hem Peninsula'ny hökman öz watchlistine goş.
Eger senem zombiler diýilende ýuwaş-ýuwaş ýöreýän zombiler öden ölýän bolsa, World War Z seni örengen galdyrar. Bu filmdäki zombiler ultiýyk bilen gaýar. 1 sekundda şäher alýarlar, 1 minutda ýurt çökýär. Filmde Brad Pitt öz rolunu ustatyk bilen ýerine ýetirýär. Ol filmde gahrman däl, ýöne dünýä çöküp barýarka, adamzady halas etmeň ýoluny tapmaly. Hekaýe diňe zombiler hakynda däl. Film panika, gaçmak we ertirdir gap bilermi diýen soraw hakynda. IMDb ratingi 7 olan filmin budjeti takminan $190 milyon dollardır. Köpler bu filmi adaty zombi filmidir öýdüp pikir etýärler. Emma soň görüp galýarlar. Bu apokalipsis başgaça. Soraw şu, zombilerden däl, adamlar özünden halas bolup bilermi? World War Z hökman we goş listime goş. Bu filmler bize bir zady görkezýär. Zombiler diňe daşarda däller, käte adam içinde dolýar. Soraw şu, dünýä çökse sen näçe wagt ýergäpdiler? Filmlerden haýsyny görüpdiň, kommentariýalarda belläp geç. We haýsy has gorkuly, kanala agda bolmagy ýatdan çykarma. Indiki videolarda görüşýänsek sag bolun.